Döwran ulu Anowlyýew. Salam mugallim. Salam mugallim. Mugallim. Ol gün sizi mektepde soňky geze görýändigimi bilmeýärdim. Siziň okudýan dersiňiziň adyny gündelikde her geze görenimde özümi tiýjeýärin. Kitaby elime alanymda özüm siziň sapaňyza girýän ýaly. Onuň gatyna çanymda bolsa partanyň başyna oturan ýaly duýýaryn. Kitaby okanymda tema düşündirýän sesiňiz gulaguma gelip dur. Ýumuşlary ýerine ýetirenimde siz düşündirip duran ýaly özüm anamly duýýaryn. Kitap depderlerimi aýdyşyňyz ýaly aýap saklaýaryn mugallim. Mektebe baranymda ilk siziň otaňyza göz aýlanymy duýman alýar. Ara kesmelerde ýürüýte siziň iş otaňyza golay ýerden geçýärdim. Innik sapak okudýan dersiňiz bolanyna girmäge jaň bolmagynyň öň gapyňyzda garaşardım. Salam okuwçylar diýeningizde ýüzüňizde hemişe şatlyk görerdim. Geçilen teman sorumy üçin sınıf jurnalyna çanyňyzda sapaga taýýarlanyp gelenligime garamazdan alad ederdim. Aladam sizi gynandyrmazlykdy mugallim. Sesim sizinkiden belent bolmasyn diýip temany pesaýlyk bilen aýdardım. Gündeligi getir diýeningizde ayaklarym ýere değmeýän ýaly begent giderdim. Goýýan bahaňyzdan beter çekýän goluňyz maňa has ýakynly bolardy. Çünki ol diňe sizde bar mugallim. Bize gyzykly soralar berenigizde täze temany düşündirjek diňize göz ýetirerdim. Şol soralaryň anyk jogabyny biljek bolup, düşündirýän temaňyz gulaga urulyp diňlerdim. Hereketleriňiz, ulanýan esaplaryňyz bilen jana ýaman, ýürekden tema düşündirişiňizi unutmaryn mugallim. Biziň düşünjämiz barlama üçin berýän soralaryňyza jogap berjek bolup, galdyran elimi ýatyrasym gelmeýärdi. Dogry jogap alanyňyzda ýüzüňizdäki begenjiňiz artardy. Sınıfda ýerine ýetirmek üçin ýumuş tapşyranyňyzdan soň hatarlara aýlanardyňyz. Kynçylyk dören ýagdaýyny tiz ýanymyza gelip düşündirerdiňiz. Öýde ýerine ýetirmek, okamak üçin ýumuş tapşyranyňyzda talabalaýyk ýerine ýetirmedigiňiz üçin içgin düşündirerdiňiz. Jaňyň sesini eşdenimde wagtyň tiz geçenlerine göz ýetirerdim. Hoş mugallim, sag bolun mugallim diýenimizde mähribanlyk bilen saglaşardyňyz. Ol gün sizi mektepde soňky geze görýändigimi bilmeýärdim. Günleriň birine siziň başga şäher mektebine geçenligiňizi eşitdim. Mektebi, okamagy, öwrenmegi, şol dersi söýmegime siz sebäp boldyňyz. Siziň öwüt ündegleriniz hemişe ýanymda, hatda endigimde. Siz hakda süýji ýatlamalaryň gaty köp. Mektebe hut şol ýatlamalaryň hormatyna gidýän günlerim az däl mugallim. Maňa bildiren anamyňyz okamagy, öwrenmäge bolan höwesimi artdyrýar. Anamyňyzy ödärin mugallim.